Bismillah, alhamdulillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Hormatly musulman doganlar, ağız beklen wagtymyzda, iýan naharmyzda Arapçada sahur diýilýär. Sahur diýip aýdylýar. Sahur sözi musulman doganlar Arapçadaky sahar sözünden alynan. Sahar diýmek türkmençede sahar wagty diýär. Şol söz türkmençedaky hem araplan sahar sözünden alynan. Sahur şol giýjäň soňunda sahar wagtyna iýilýän nahara Arapçada näme sahur diýip aýdylypdyr. Türkmen diline hem käbirlerimiz ağız beklemizde iýilýän nahara ya saharlyk diýe, köplençem selerlik diýip ulanýar. Ve musulman doganlar selerlik etmek ya da saharlyk etmek bir zatlar iýmek ağız beklemizde sünnetdir we Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bize ünnen zatlaryndandyr. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Buhari ve Müslim hadis kitaplarına gelen hadisinde tasahharu fe inne fi's-sahuri bereke diýip aýdýar. Selerlik edinin çünkü selerlikte bereket bardır diye. İmam Ahmed'in hadis kitabına gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Es-sahuru akletun bereketun fela ted'uhu velev en yecra'a ahadukum cer'aten min ma fe innallaha ve melaiketehu yusalluna alel mutasahhirin." Selerlik berekettir ya da selerlikte bereket bardır. Bir yudum su bilen bolsa da selerlik edin, onu terk etmeň. Selerlik edenlere Allah Teala rahmet eder ve perişteler hem bağışlanma diler diýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sahur berekettir diýmek barada alimlerimiz sahurun bereketligi diýär birinji bilen sünnete eýermek diýär. Sünnete eýermekliň özü bereket. Allah Teala'nın bize bir ihsany. Eger şonu biz sünneti öwrenip bilip şoňa amel edýän bolsak şoň özü bereket. Sünnete eýermekligimiziň ahiretde sogaby. Ibadetde takwalyk. Selerlik sebäpli gün içinde bedenin canlı bolmagy. Selerlik üçin bir saçakda jemlenişmek. Selerlik üçin birine sadaka bermek. Yani näme ağız bekleňde ýa-da ağız açaňda iyi diýip näme bir sadaka bermek. Selerlik wagty turup musulmanda onlar sahar wagtynda Allah Taala zikir etmek. Sahar wagty doga dilerleriň iň faziletli we kabula ýakyn wagty bolanyny üçin selerlige turan wagtymyzda Allah Taala'dan näme dilek etmek. Yatmazdan öň niyet etmegi unudanlar üçin niyet etmäge bir fursat diýe. Selerlik berekettir diýmekligi diýe musulman doganlar alimlerimiz ine şu zatlary öz içine alýar diýerler. Käbir doganlarymız diýe men akşamdan ip gönü geçýän niýe şol bolýarmy diýe beýle etmekligim dogry niyet edip ýatýa gijeden iýan bolsa emma dogrusy we sowaply musulman doganlar Peygamberimiziň tawşyrygyna eýerip selerlige turmak ve selerlikde bir zatlar iýmek şu görnüşde etsek has dogry we has sowaply bolar. Ağdaçarymyzda musulman doganlar ağdaçar wagtynda iýen naharmyzda da ýa-da ağdaçara da näme Arapçada iftar diýip aýdylýar. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem iftar barada Buhari ve Müslim hadis kitabında gelen hadisinde diýär: "La yazalun nasu bi hayr ma ajjalul fitr." İftara diýär tijenip durdukları müddetçe insanlar hayırda bolmaga, hayırlı ýolda bolmaga dowam ederler diýär. Sünnet musulmanlar iftary wagtyny açmak, öňünden taýýarlyk görmek, aglaçara öňünden taýýarlanyp durmaklyň özü sünnet we sowap. Wagtyndan giýje goýmak, girenden soň açman oturmaklyk dogrudan we Peygamberimiziň öwredeniň sünnetiniň tersi bolýar. Ve iftarda musulmanlar bar bolsa hurma bilen açmaly, bolmasa su bilen açmak sünnetdir. Bu barada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'de Ebu Davud hadis kitaplarına gelen hadisinde diýär: "İza aftara ahadukum felyuftir ala temr, fe in lem yecid felyuftir ala ma." İftaryňyzy hurma bilen açyň diýär, tapmasaňyz su bilen diýär. Şonuň ýaly musulman doganlar başgalaryna hem agdaçar bermeklik hem uly sowaply amarlardandyr. Tirmizi'de geçen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Men fettara saimen kana lehu misle ecrihi gayra ennehu la yanqusu min ecri saimi şey'en" diye. Kim oradalyk kişi agdaçar berse, ol kişi ağız bekläniň sogaby ýaly sogap bardyr. Ağız bekläniň sogabyndan hem hiç zat kemeljek däller diýip aýdýar. Agdaçar diýilse musulmanlar köplenç bizde bir görnüşi gözüňizde gelýär, öýde näme saçak ýazyp ağız beklänleri çagyrýar, şoňa agdaçar diýip aýdýar. Bu bir görnüşi. Yine bir görnüşi musulmanlar agdaçarda ip bolajak adyklary iýmitler bir guta salyp öýüňe çagyryp bilmeseň hem ağız bekleýänlere paýlap bermeklik. Bu da näme?
ağız bekleni ağdaştırmaklyň bir görnüşidir. Allah Taala bizi öz razy bolan bendelerinden etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.